Akbuğda etrafında 6 hektar meydana ekilen alma bağları 2 yıl bäri suwsuzlukdan kösenýär. Türkmen hökümeti hususan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýurdun oba hojulugyny reformalary durmuşa geçirýändigini, oba hojuluk pudugyny ösdürýändigini gaýtalaýan wagty kärenneçi daýhanlar dürli kötençlikleri şol sany suw üçinçiligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýärler. Ahly vilayatynyň Akbuğda etrawynyň ýaşaýjysy howpsuzluk ýagdaýlary sebäpli efirde ady ýetgedilen batyrym şeýle kynçylyklary başdan geçirýän ekrançylaryň biri. Ol suw üçinçiligi bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan problemalaryny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Batyr 2018-nji ýylda Akbuğda etrap häkimligi bilen şertnama baglaşyp alma baglaryny ösdürip ýetişdirmek üçin 6 hektar kärennesine yer alýar. Soňra Türkiýeden ýörüýti alma nahallaryny getirip alma baglaryny ösdürip ýetişdirmek üçin işe girişýär. Ýöne batyryň ýagşy niýeti dolu başa barmaýar. Häkimlik kärenneçi bilen baglaşylan şertnama esasyny ekiniň suw üçinçiligini öz üstüne alsa-da, soňu bilen şertnamanyň bu talabyny berja etmeýär. Alma baglarynyň suwuny kesýär. Häkimlik Tomsuňysty günlerine öz şertini bozup gowuçy meýdanlaryna suw ýetmeçiligi sebäpli alma baglarynyň suwuny kesdi we şol suwu gowuçy meýdanlaryna berdi. Diýip Batyr geçen Tomusda başdan geçiren suw problemalaryny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy 1 kilogram pawtanyň döwlet satyn alyş narhynyň 1 manat 50 teňe barabardygyny, 1 kilogram almanyň 12-20 manat aralygyna bahalanýandygyny aýtdy. Alma ösdürip ýetişdirmek döwlet tapşyrygyna girmeýär. Ýöne 2018-nji ýylyň sentýabryna girdilen täze oba hojuluk reformalaryna laýyklykda ýurtda oba hojuluk maksatly döredilen yer gaznasyndan Türkmenistanyň paýdarly jemgyýetlerine, daýhan hojuluklaryna, beýleki ýuridik şahslara we raýatlary yer böleklerini 99 ýyl içinde möhlet bilen peýdalanmaga bermek we yer bölekleriniň adyndan 70 göterümine şertnamalaryň esasy buğday, gowuçy we döwlet tapşyrygyna girýän beýleki oba hojuluk ekinleriniň hasylyny, galan yer böleginde bolsa döwlet tapşyrygyna girmeýän ekinleriň hasylyny ýetişdirmek barada karar kabul edildi. 2018-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistanyň 117.774 hektar töweregine oba hojuluk ähmiýetli ýörüýte yer gaznasy döredildi. Resmi metbugy soňky oba hojuluk reformalarynyň ýygyany ýurtda täze açylan daýhan hojuluklary, täze ýyladyşhanalary we döwlet tapşyrygyna girmeýän gök, bakça we meýweli ekinleriň ösdürilip ýetişdirilmegi barada habarlaryny ýygjamlatdy. Resmi metbugy täze reformalar bilen ýurdun oba hojuluk pudugyny täze ykdysady gatnaşyklaryň emele gelendigini aýdýar. Habarlardan ma'lum bolşuna görä ýurtda daýhan hojuluklaryň öndüren ölümlerini şertname esasyna lomoy satyn alýan, soňra şol önümleri ýurdun içerki bazarlaryna ýerleýän täze hususy önümçilik birleşikleri döredilipdir. Akbuğda etrawynyň ýaşaýjysy Batyr suwsuzluk zerarly Tomusda alma baglarynyň ýapraklarynyň saralyp solanmagyny gurrun berdi. Onuň suw ýetmeçiligi barada etrap häkimligine eden şikaýaty netije bermedi. Biz Akbuğda etrawynyň häkimine öz arzymyzy aýtdyk, ýöne onuň beren jogaby biziň lapymyzy keç etdi diýip Batyr gurrun berdi. Häkim bökdönşsiz suw üçin guýu gazdyrmagy maslahat berdi diýip ol sözüne goşdy we munyň epetli çykdyjy talap edýändigini aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä 6 hektarlyk alma baglary damjalaýyş usuly bilen suwurulýar. Biz şu ýyl suw üçinçiligi gowy bolar diýip umyt etdik. Ýöne şu ýyl biziň maşgalamyzyň umydy puja çykdy diýip kärenneç aýtdy. Azatlyk radiosy bu aýdylanlary boýunça Akbuğda etrawynyň häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi.